Salam mugallym. Salam. Girmek barmy? Ha gireňsoň girmek barmy diýmem men. Hany bärik gel. Barýan. Taýyk gel. Ine. Meň ýanyma tüýs. Ine bardym. Klasyň içini her zonak ol nirden täp ýörsüň? Ýoldaş mugallym, men olar mekdebiň saçyndan hem ir gelýärdim, bu işim çykdy. Hä. Sygyra gitdik. Onyňdan bahana bolmaz. O yzdaky oglanlaň barysam gidýär sygyra. Aý, bulam ol sürä goşup gaýdan. A sen nirä goşup gaýtdyň? Biz äkitdik. Niri? Aý, ýaramajak bolýan köp molaýam. Sygryň molýan bolsa açdyr ýa suwsuzdyr. Ot suw bermeli ekeni. Otam berýär, suwam berýär, iýenok-a. Hä. Kelle dik ýokaryk şeýtdi. Näme diýýär? Molaýar. Näme etdiň onsoň? Äkitdik. Niri? Beýläk. Beýläk bahana tapjak bolma maňa. Beýläk diý. Nirä äkitdiň sygryňy? Guramyratdan äkitdik. Indi molanogam boldy. Olarda näme bar? Öküz bar. Hany Meredowa nirä siňdi? Durawuşlaýda. Klasdaşym-a meň ol. Indikile klasa gijä galyp gelseň men seni klasa goýbermen, eşitdiňmi? Okamasak bolýar. Durawuşlaýda. Gamyşy gowşak tutsaň el gyýar diýýär. Hül-hülle etmen saňa men. Aý kim saňa ýalan aýtjyk-da ellik gülligini a muny. Mugallym, maňa 20 sany ikilik bolup kowaý. Kowjak ýa-how. Sapagyň hemme doly gatnaşygyny gazanaýmaly. Adyň familiýaň bilen tanyş et. Arryk tyrryk. Näçinji klasda okaýaň? Dokuzynjy Ü. Sen dokuzynjy Ü-mi? Men tamammy? Ýaman epeý görünýäň-laý. On sekizden bäri klasyňda nadan epeý görünersiň dagy. Gör. Boldumy? Şu ebtiň bilen, şu eflatunyň bilen sapaga gelmelimidir? Özüňki ýalylara seret şu eflatunyň bilen. Şu nädip geldiň? Ataň balagyny edip gaýdyberdiňmi? Ýoldaş mugallym. Neme? Meňkem seňki ýaly bolsa yrmak etdim o şular ýaly bolaýypda. O nädip şular ýaly bolýar? Zeýkenalar açdyk. Merez etdik. Bilşermän dur özüňi. Özüň gözüň gyryp otyraň. Muny, munyň näme onsoň munyň? Muňa mugallym boýun ýalyk diýilýär. Şumy? Boýun ýalyk. Boýun ýalyga meňzeýän ýeri barmy şo? Yzky parta gowja serediň, grelka-da meňzemän duranok şonda. Kim tikip berdi muny? Meredowa. Kowaý. Boljak gel. Bolýar. Sapak bilşiň nähili? Düşünmeýän zadyň bolsa soraber. Rus, ýekejeňem aýtmaň özi bilsin. Rus ýazyjy şahyrlardan kimleri bilýäň? Kimleri? Ýok, geçilen temalary gaýtalamak diýip bilýänsiňiz. Olar känäm ol tut birini ýakyn aýdyp ber. Han birini ýatladaly. Eýde gowy bolmy? Mähriban okuwçylar, ine şuňa düşündirdigim, size düşündirdigimdir. Sapaga üns bilen, dykgat bilen seredip duruň. Tur ýeriňden, o! Mamaňlara berdiňmi? Be. Aý sen-ä düýşe girersiň. Hany. Hany birini ýatladaýyn. Gri. Gri. Ba. Näme? Ünsüň sapakda bolsun. Gri. Gri. Ba. Ba. Ye. Ye. Kem kem. Kem kem. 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 Düşýänmi adyna? Nega düşýän? Hawa düşýär. Aýdylmy? Dof. Dof. Ine şeýdip, mollum okuwçyň aňyna çala itergi berip görýän eken welin, özi bilýän eken diýdi. Kim diýdi? Dof. Dof dä-how, Griboýedow. Berekella molla. Ýaman çöňňe ekeniň-aý. Aýdyber. Ana öle sen beýle çöňňe bolşuňa diýä haýran galýan. Tertibiňem şoň galdyr sen. Gijä galyp gelşiňdenem bildirip dur-a sen. Ýene kimler ýadyňa düşýär? Gagarin! Gagarin ýazyjy däl ol, ilkinji kosmonawt bolan. O näme ýokary gidip bir kirläp gelmedi onda? Kitap ýazmadymy? Işiň bolmaz o zatlar bilen. Hany ýene-de ýene ýene. Mejnun Mejnun. Dessanlardan soramok. Hakyş Bolsun. On bir aý. Hany ýene birini ýatladaly. Ler. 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 Mo. Lerdi. Ler. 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 Mo. Ýa. Mo. Molla. Mo. Ýoldaş barmy? Hä. Biziň ýassygymyz hep başlatda. Sen Arrekow. Arrekow. Arrekow sen sa ünsüň sapakda bolsun. Sen klasda. Gaýtala. Ler. Ler. Mo. Meredowa. Mo. Mollum. Mo. Mollum. Hä. Bizem sygyrymyz mollum şeýtdi ol gaty urduk we sesini goýdy. Ünsüň sapakda bolsun. Ler. Ler. Mon. Mon. Kim? Kim? Tof. Tof. Kim bolýar? Tuf bolýar. Tof dä, o. Lermontow. Lermontow. Ýene kimler ýadyňa düşýär? Puşkin. Aýtman otur. Ine Puşkiniň portretini gördüňmi sen? Öýde iki sany bar, birini bereýinmi? Şoň aşagynda skobkaň içinde ýazuw bar, 1799 kese çyzyk, 1837. Näme şo? Puşkiniň el telefon nomeri. Eý, pekge! Doglan ýyly ýok ölen ýyly. Ýa doglan güni, doglan güni ýok ölen güni. Hawa. Hawa. Bolýar. Saňa şeýleräk Çok gel. Şu soragy sen üçlük goýup ýeriňe geçirip oturjak. Üçlük goýma mekdepden kowaý. Ine, ors dil sapagynda sen orsçany türkmençä terjime edip bilýäňmi? Orsça türkmençe, türkmençe orsça. Ýoldaş mon başga iş edemok. Atam bilen mon howdanda işledik bol diňe orsça gepleşýär. Tanka orsça manka diýýär. Şeýlemi? Iş tikilýän iňňä orsça näme diýilýär? Atam iş ýap ýörkä ondan kiçjik zadyň ady ýok diýýär orslarda. Çypyga kiçjik diýýär. Düýä näme diýilýär ulurak zatda soraýyn. Düýämi? Düýä bir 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 düýeşki diýilýär. Öýde saklaýan itlere näme diýilýär? Arslan sobaka. Aýagyňdaky joraba näme diýilýär? Jorabamy? Hä. Jorapuşka. Eý, ýaman süýndürdiň-laý muny. Aý, indiki mollum joraplar biziram, me. Hä. Oň adyra belli ýerde durýan ýeri ýok. Hä. Çekýäň o gidip otyr ýok. Indi biz Hudaýa şükür jorap alamzok. Hä. Aýagymyza suruny çekdiräýýär. Ýöne alty bazar kyn bolany, kyn bolýan oňa-da suwa düşemizde başlap düşäýýäs. Ana. Men beýläme seredip durkam sözlem düzmeli. Kerpiç kelläme agaç diýjek bolsaň näme diýmeli? Mollum hleb, ložka, wilka diýäýýär. Oň bilen işiň bolmasyn-ow. Meň soragyma jogap ber. Beýläme seredip durkam kerpiç kelläme agaç. Hawa. Ýa pasmatrel tuda, kerpiç mot suda bolýar. Gijijik göle goçak sygyr emipdir diýjek bolsaň näme diýmeli? Eýlere aman. Oňa eýlere näme işiň bar? Bolýa. Malenka korowa, bolşoý korowa şapyz-puzuz diýeli. Ine seň öýüňe klasdaşyň gelipdir diýeli. Meret bar. Hawa. Şoňa otur diýjek bolsaň näme diýmeli? Sadist diýmeli. Şuna belleň. A damagyňy em bolsaň ýat diýjek bolsaň. Diliňi sadist diýmeli. Iň soňky sorag. Hawa. Orsçadan sorap durdum türkmençe ady. Ho kerep görýän ho ýokardaky. Çyraňňany. Hä, çyraňňandaky. Döweýin çyrany. Gözüň betlikdele seň diýen. Türkmençe ady. Türkmenlerimiz şoňa myhmanam geljekdir diýip ýörýär. Alty sany maýa we ýüpünden şeýtdirip şeýtdirip düşüp gelýär. Türkmençe ady näme şoň? Aý, ýoldaş maň abat myhman molla çyradan gelmeýär-ä. Işikden geler. Şu molla myhman gowy däl şo molla. Şoň ady näme diýýän men? Myhman! Eý, pekge düş, düş! Düş, düş? Düş! Hä, ne şeý diýen men. Düşjek. Ine düş. Ni, ni, nirik lan fırlap barýar? Düş diýýän. Bärik gel. Diýýän zadyňa pikir et türkmen şasy soraýan men senden bilýän hemme kişem bilýär oturanlaň hemmesem bilýär ýaňky şondan sallanyp gelýän zadyň ady näme ýokarda Düş düş Bärik gel Seň şu kelläň içinde näme bar şu kelläň içinde Men kelle sökeme hawa oturan sökýär şondan soň. Içinde samanly kylgymy Mala gelenok. Onda diýýän zadyňa pikir et şondan sallanyp gelýän zadyň ady näme Düş düş Indi baramok. Indi barjak. Bu makalada ne? Sen mekdepde bir oğlun näme okap? Günlerime kilim koyar. Men de günlerim yok patlıcan bak yar var. Yılların gelip durmuş yeter. He, bir gelen. Yıllar. Yıllar. Molar mı oğlum ne açım oğlum bu mol. Oğlum gitti. Hormatly mähriban doganlar, Mollum diýmek ene-ata diýmek, ene-ata diýmek mollum diýmek. Bize edep-terbiýe beren, bizi şu derejä ýetiren mollumlaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun.